Türkmenistanın Azerbeycanın ve Türkiye'nin devlet baş tutanlarının avadada geçiren samitine görülen tayarlıklar ilatın gündelik durmuşuna yaramaz tesiri yitirdi. Türkmenbaşı şehirinde adından dört günlap pereket çeklendirildi. Durmuş dolu diyen yalı toktadı. Vilayatın ve şehirin büccet işgalleri Sameti 3 e hepte gündan tayarlık görp başladılar. Sameti 3 gün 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 adamların hareketi hoopsuzluk güýçleri tarapyndan çäklendirildi. Dip Azatlyk radiosynyň sewitdäki habarçysy aýtdy. Ýurdun harwy deňiz güýçleri sammiti bir aý galanda Hadar deňdiniň türkmen kenarynda hoopsuzlygy güýçlendirdiler. Bu ýerde harwy gämileriň sany artdyryldy. 14-nji dekabrda, ýagny sammitin geçen gününde bolsa, köçelerde ulugolaryň we adamlaryň hereketi doly diýenýali çäklendirildi. 3 c we ve 4 g internet üçünçülüğü doğulu kesildi. Dengideyaka teritoriyalarına düyübinden adam verilmedi Mekteplerin köpüsü yapıldı ve oku sapak geçilmedi. Cemiyetçilik avtobuslarının hereketi yatırıldı. Restoranlar, kafeler ve toyhanalar işlemedi. 14-ci dekabrda durmuş toyunu qurnumol planlaştıran yaşların toy davaraları 16-ci dekabra geçirildi. Uçorgat noğları yatırıldı. Mıhmanların geçiyen köçölörün uğrundaki köpkatli yaşayışca aylarının Pişkerlerini açmak we çyralaryny yakmak samediň 3 gün öň gadan edildi. Gadançylyk mehmanlar gaýdany ça dowam etdi. Güçlendirilen howpsuzlyk çärelerini berjaý edirişini gödäkçilik etmek işlerine welaýatyň tas ähli polisiýa işgärleri çekildi. Şeherden aşhamatdan we welaýatlardan milli howpsuzlyk ministrliginiň hem-de polisiýa işgärleri getirildi. Olar türkmen 10 10 iş taparynda boldular. Bir söz bilen aýdylsa, şäherde siňe kim uçurulmady, ýylatyň dükanlardan gerek adygyny almagy da mümkinçiligi bolmady. Şäher howpsuzlygyna arkadagyň hut ödünin gödäwçilik edenligi, ähli kontroly öz eline alanlygy aýdyldy.